Hammaňyza salam. Siz bilen Türkmen Trader, men Azat. Gelin bugünkü sapağımızda Vax Cloud Wallet'ten näde peýdalanmalysyny öğrenelim. Vax Cloud Wallet barada öňem sapaklarımız bardy, video yazıpdyk. Ýöne Cloud Wallet'in işleýişi biraz üýtkede, düzgünleri biraz üýtkede. Şoň üçin informasiýany aktual etmek üçin, täze informasiýany size ýetirmek üçin täzeden video yazmagy makul bildim. Indi seredýäs. Vax Deep token bar, moneta bar. CoinMarketCap'ta seredýäs. Häzirki bahasy 34 centden sähäl köprek. Vax blockchain'i özü EOS blockchain'in fork diýilende, meselem bir blockchain ikiye bölünýär. Neticede iki sany aýratyn blockchain emele gelýär. Şeýle EOS blockchain'in fork'ı, Vax blockchain edil EOS ýaly işleýär. Ýöne nähil blockchain bu. Ada smart kontraktly blockchain NFT'lar ulanylyp bolýar. Smart kontraktlar bar, desentralizowany priложениялар ýazyp bolýar. Ýöne gowy tarapy komissiýa tölenmeýär. Transaksiýalara komissiýa tölenmeýär. EOS'da hem şeýle ýöre resurs satyn alınýar we transaksiýalara komissiýa tölenmeýär. Meselem sen Ethereum'da, Binance Smart Chain'de ýa başga blockchain'larda NFT döretjek bolsaň ýa başga bir transaksiýa etjek bolsaň, hökmen komissiýa tölemeli. Vax'da bolsa komissiýa tölenmeýär. Bunun näde peýdasy bar? Bilişimiz ýaly play to earn diýip näme zatlygyny düşündirip video yazıpdym. Şu yazýan videolarym şol sykla değişli. Bir sany sapaklaryň toplumy easy gider sapaklar bolýar. Bulam şol очередной sapak, nobatdaky sapagymız. Play to earn'de ýanky oýunlarda köp transaksiýa edilýär. Ören köp transaksiýa edilýär we oýunçylar onuň her birine blockchain'in komissiýasyny төлejek bolsalar, onda köp pul çykdyjy edýärler. Ethereum'daky komissiýany төлejek bolsaň dagy gaty köp bolýar. Şonuň üçin şeýle çykalgalar bar ýa-da Layer 2'de, yani Ethereum'un blockchain'in daşyndan düzülen bir blockchain'de hereket edýärler. Oýunlar transaksiýalaryny meselem Axie Infinity özünün Ronin diýip Layer ajelini özünün aýratyn slowy bar. Şonda geçirýär transaksiýalary ýa-da Matic bar we şuna meňzeşler. Indi Vax'ta biz gönüden göni blockchain'in özünden peýdalanyp bilýäs we hiç hili komissiýasyz. Vax'ı döreden adamlar EOS blockchain'ini alıpdırlar. NFT'lar bilen değişli yerini has köp östürüpdürler. EOS'da hem NFT'lar bilen işläp bolýar. Ýöne biraz kıyınrak. Vax'da bolsa şonu has aňsatlaşdyrıpdyrlar. Vax'ın blockchain'inde smart kontraktları yazmak, NFT'ları döretmek, NFT bilen bağlanışıklı proyektleri işlemek has aňsatlaşýar. Has aňsat görnüşde edilen. Şonuň üçin Play to Earn community tarapyndan halanýan blockchain, ýagny oýun oýnap pul gazanýan adamlar köplenç Vax blockchain'den peýdalanýarlar. Sebäbi oýunlaryň köpüsi Vax blockchain'inde. Şeýlerak blockchain inde seredeli näde wallet döredilýär, näde ulanmaly we şuna meňzeşler. Tak, dowam edäs. Seredýäs. CoinMarketCap'ta Vax'ın sahypasyny gördük. Dalşy gerek däl, yapjak. Indiki seretmeli zadymız Vax.io. Vax'ın saýty Vax.io. Berde saytda blockchain barada maglumatlar bar, statistikalar görkezlen we şuna meňzeşler. Vax'ın 3 sany tokeni bar. Şolary görkezeýin häzir tapawdy näme nähili. Vax.p diýip token bar. Vax.p diýilen token esas token, ýagny hemme transaksiýalar zatlar şolaryň kömegi bilen bolýar. Ýanky Vax.p tokeni, blockchain'in özünün tokeni, nativny tokeni. Inde Vax.e diýip token bar. Vax.e diýip token edil Vax token ýöne Ethereum'un blockchain'inde işleýär. Ýanky 1000 sany Vax.p'ni birleşdirip bir sany Vax.e döredip bolýar we Ethereum'un blockchain'inde hereket eder ýaly. Hem üçin 1000 sanysyny biriktiripdiler. Tabi bir Vax'y transaksiýa eden wagtyň bir topar komissiýa tölemez ýaly. Şoň üçin 1000de bir görnüşde edilip pul alypdyrlar hümmetini. Ve Vax.g token, ýagny Vax.g diýip ýazypdyr. O token näme edýär? O token government token, ýagny blockchain'däki täze bir zat etjek bolsalar, blockchain'de täze bir üýtgeşme girizjek bolsalar, ýanky Vax.g tokeni saklayanlardan hold edýänleriň arasynda ses berilişi geçirilýär. Meselem
Tam plan zat edecek biz mesela maydalı Vax Cloud Wallet update edecek. Təzə Cloud Wallet çıkaracak. Şeyle funksiyalar koşacak değilse mesela haysi funksiyanı birinci koşmalı. Haysi prem edil hazırın özünde gerek. Şonu Vax.js saklayanların arasında ses beriliş geçirilir. Şolar haysına ses berilse şonun üstünde işlenir. Yani token upravlение deyil orusça. Tokenin kömeği bilen şu tokeni hold edip blockchain dolandıryan yankı kabul edilen neticelere, принимать edilen решениялары orusça açsak влиять ediyen, təsir ediyen şol. Kabul edilen neticelere özün təsir edip bilen. Şeyle, bayarda başka kızıklı zat yok. Bize esas zat wallet döretmeli. Yani kaşılyok. Wallet Vax.io deyip sayt var ne? Vax'ın özünün saytı. Seresap olun. Phishing gibi başka saytlara geçmeyin. Videonun aşağında описаниеда ссылка koyacak, link koyacak. Linklerin özünü şu yerden basıp girin. Edip bilseniz giriyaz, ne açılıyor bizde? Giriyaz, registrasiya etmeli ya da accountumuza login etmeli. Men Gmail ulanıp giriyen. Yani e-mail bilen password yazsanız hem bol ya. Mesela e-mailinizi yazsanız, parolünüzü yazsanız, passwordınızı. Password öğretip şonun üstü bilen girip bileniz. Men Gmail'a basyan, Gmail accountumu saylayan girip gidiyor. Şimdi berde bu login etmek için, önden bar accountunuza girmek için, tez account öğretmek için sign up'a basacağız. Sign up'a basacağız. Şu yerde e-mail yazacağız, parol yazacağız. Parol tezden yazacağız, подтвердить etmek için. 3 saat yazacağız, sign up edeceğiz. Poçtamıza hat geliyor tam. Подтвердить etmek için. Подтвердить edeceğiz, son girip gideceğiz. Şimdi men ol usulü sayılacak değil, ol usuldan peydalanacak değil. Men Gmail'ın kömeği bilen girecek. Gmail'a bastım. Teze boş accountumu sayladım. Önden hiç saat açılmadık accountu sayladım. Düzgünler bilen razılaşan 18 yaşımda oldu diyen kızıl düğmeciye basayan accept and continue. İngilizce sözleri yanlış okuyan da olmam mümkün. Evet. Şimdi şu yerde təzəlik girzilen ütkeşme yani accountu açmak için yani accountu aktivirat etmek için, aktivasiya etmek için 5 VAXP tölemeli. Nire ne edip tölemeli? Şunu düşündüreyim. Ne? Valid promo code var. Yani Vax'ın blockchain'in döredenleri özleri yorite приглашение bilen seni çağırsalar, şol promo kodu yazyan, son tölemek gerek değil. Atak registrasiya dikten. Mende yok o promo kod. Так что 5 Vax tölemeli bolya. Şoň üçin 5 Vax tölemeli bolýaňyz. Häzirki kurs bilen где-то neçe bolýar? 35. Tak, 0.35'i köpelgäz 5'e. 1.75 dolar. 2 dolardan amaz. Şoň üçin gerek. Indi ne dip tölemeli? Nire geçirmeli ol adresi? Binance'a girýäňiz, VAXP tokeni satyn alýaňyz, Binance'da bar. Başka da KuCoin birjada bar, Huobi birjada bar, Binance'da bar. Anık bilen şularda bardığını, belki birjalardan havarım yok. Men Binance'ın meseleminde görkezecek, belki birjalarda da şu zat. Adres bilen memonu yazsanız, doğru yazsanız, şey boldu. Başka ütkeşik zat yok. Şimdi 5 tane VAXP bärik geçirmeli ýöne komissiya da bardır. Komissiyanın Vax'ın blockchain'i almaya, sebäbi men ýa aýtdym, Vax'ın blockchain'de komissiya ýok diýip, komissiýany Binance alýar. Şu ýerde komissiya seçse 2 VAXP diýipdi. Ýagny Binance 2 Vax alyp galýar. Ol Binance'ın alýan komissiýasy, Vax'ın alýan däl. Huobi'de 1,5 Vax ýa 1 Vax bolmagy mümkin. KuCoin'da da 1 Vax bolmaly, ýalňyşmasam. Şoň üçin edip bilseniz, egerde artık maç komissiya tölecek däl diýseniz, şo birjalara göz aýlaň ýa-da eger aýzýany ýok, men Binance'dan peýdalanjak diýseniz, onda Binance'da. Indi seredýäs, şu ýerde adres bar. Newyuser.vax diýip, newyuser.vax. Funding adres diýip dur. Ýagny şol adrese uğratmaly pulu. Kopirowasiýa edýäs şol adresi. Şu ýerde Binance'da adres diýen ýere şonu wstawić edýäs. Newyuser.vax. Nokatvax. Şol adrese uğratmaly. Ýöne memo kodu hükman yazmaly. Ýatdan çykarmaň. Eger memo kodu yazmasaňyz, şo 5 Vax'yňyz köýýär. Hiç sada ulanyp bilmeýäňiz. Şoň üçin memo kodu, şu memo kodu hem kopya edýäs. Memo diýen ýere wstawić edýäs. Şol adrese
7 vaks uğradıyaz. 7 vaks uğradıyaz. 2 vaks komissiya gidiyor. 5 vaksı berek geliyor. Ya da QR kodu skan edip bileyiniz. Şey edip akkantunuzu aktivate etmek için 5 vaks geçirmeli. Hobby'den ya KuCoin'dan geçirip görün, barlak görün. O yerde 1,5 vaks, 1 vaks bulma mümkün. Biraz ekonomisi edersiniz. Eğer de mümkünçiliğiniz bolsa 5 vaksdan köp geçirmeye mümkünçiliğiniz bolsa kıssanman. Kaşlığınıza hemmesini birden geçirmeye kıssanman. Bu adrese dine 5 vaks geçirin. Son öz adresinize ona yine de ikinci transaksiya bilen geçiresiniz. Sebebi bu adres aktivate etmek için Cloud Wallet'ı düzen adamların kaşlığına uğradığınız. Öz kaşlığınıza değil. Şunun için kıssanman. İlki 5 vaksı uğrattık. Okey. Men uğradıpmışım. Aktivate edipmişim. Все. Biraz karışacağınız. Şul akno, şu yerdeki yazık görüp duran aknomuz prosto yitye. Şul neme? Yitye. Men hazır öz akkantuma girecek. Aktivate edilen akkantuma girecek. Şundan izini görersin. Tak. Devam edeceğiz. Men hazır özümün esas ulanyan akkantuma girecek. Wallet'ın içine şundan son görüp gider. Şunun içinde. Ne? Yani 5 vaks geçirenizden son sizde de şu zatlar böyle akantda giriyor. Nemeler var bu yerde? Seyredeceğiz. Berde balansımızı görkez ya. Yani balansımızda neçe vaks var? Sizde 0 vaks deyip duruyor. 0 vaks deyip duruyor. Devam edeceğiz. Berde neme var? Slider var. Berde reklamalar var. Vaksın özünün reklamaları var. Şeyle reklamalar, yenilemeler, taze çıkan oyunlar, zatlar barada informasiya var. Şimdi seyredeceğiz. Dashboard. Dashboard'da biz esas menü, to есть dashboard. Hem instrumentlerin düşürülen yeri berde. Kasamızda bar tokenlar görüp bileceğiz. VaxP'den başka da belki tokenlar görüp bileceğiz. Mesela Farmers World deyilen oyunun tokeni, berde Vax tokenlar. Bärik geçirsek Ethereum tokenlar görüp bileceğiz. Yani onun için Ethereum kaşlyok koşmalı. O bize umuman gerek değil hazır. DAps'da, Vax'da düzülen decentralized app'lar görüp bileceğiz. Onların hazır bize gerek değil. O dashboard'da şu zatlar var. Şimdi NFT ise geçeceğiz. NFT ise geçsek bizim hasamızdaki NFT'lerin sanağını görüp bileceğiz. Sizde boş bolar bulam. NFT alanınızdan sonra NFT'ler peyda bulup başlar. Devam edeceğiz. DAps'a geçeceğiz. DAps'a geçsek berde Vax'ın blockchain'de düzülen proyektler var. Her türlü oyunlar, başka proyektler, her türlü kızıklı proyektler var. Onlara da seyrederiz. Şimdi staking rewards var. Staking barada çalacağız sonra aydıp verecek. Bu hazır bize gerek değil. Vax News'ta düşünüklü zat, tazelikler koyuluyor. Vax Bridge'da yankı Vax P tokenlarınızı Vax E token edip bolya yanlışmasam Münsan'ın token hava yan kursunu doğru edip durun. Münsan Vax P tokenimizi bir san Vax E edip bilyaz. Berde Most var yankı Vax P tokenları her türlü blockchain'den başka blockchain'e geçirip bolya. Olaran bize gerek değil. NFT Bridge diye. Interesne. Öň yoktu. Täze goşupdyrlar. Blockchain'laryň arasynda NFT'ler uğradyp bolýar diye edilmäge gerek zat gözläp gördüm. Özümüzün işleyen proyektimizde bizde şeyle most gerek. Bir blockchain'den başka bir blockchain'e NFT'ler geçiren most gerek. Özümüz yasajak bolup durduk. Taýýary bar eken gatygowy. Edil bize gerek Binance Smart Chain'den, to есть Binance Smart Chain'deki NFT'lere Vax'a, Vax'daki NFT'lere Binance Smart Chain'e geçirip bolýar, arasında most var. Tiz wagt Ethereum'a goşjak diýipdirler. Soňky menyuda da şu yerde DeFi tokenlarymyz bar, ýanky VaxP'lar, VaxE'lar, soň ýanky VaxG'lar we şolar bar. Olaram gerek däl bize. Çep tarap menyuwa seredip bolduk. Endi sağ tarapdaky menyuwa seredýäs. Berde näme bar? Send. Berde birine token uğratacak bolsaňyz, şuna sende bassaňyz. Meselem VaxP uğratacak men. Okey. Näçe san uğratacak? Dollarda ýazyp bilen. Meselem men 1 dollarlyk token moneta uğratacak diýsem, zat edýär. 1 dollarlyk 2.88 san token uğratmaly diýär. Ya da VaxP'de ýazyp bilen. Meselem men balansymda onça ýok, meselem tam. Şunça 001 VaxP uğratacak diýen. Next'a bassaň, kime uğratacak? Men şu ýere adres ýazýan. Kime uğratmaly bolsa,
Şoňa meselem dostuňyza ýa başga birine uğratjak bolsaňyz, şu ýere adresy ýazýaňyz. Next'a bassaňyz urada transaksiýany podpisывать edýäňiz, transaksiýa gol çekýäňiz, hakykatdan men edýän şu transaksiýany diýip ýöne bir zada üns beriň. Egerde Vax Cloud Wallet'ten başka bir Vax Cloud Wallet'e pul geçirýän bolsaňyz, memonu yazmak hökman däl. Diňe adresyň özüni ýazsaňyz, şo yeterlik. Ýöne egerde birjalara geçirýän bolsaňyz, memonu hökman yazmalydyr, ýatdan çykarmaň. Meselem Binance, Huobi, KuCoin ýaly birjalara Vaxpilaryňyzy salyp satjak bolsaňyz, tam USDT zat etjek bolsaňyz, onda memonu hökman yazmalydyr. Meselem Binance'a girip depozit etjek wagtyň görkezýär. Plan adrese, plan memo puluny uğrat diýip görkezýär. Şo ýerde memonu hökman yazmalydyr. Ýatdan çykarmaň. Eger yazmasaňyz puluňyzy ýitirersiniz. Indi berde ýaňy ýatmak ýatdan çykypdyr. Öz adresiňizi görüp bileňiz. Siziň adresiňiz şul. Vax'daki adresiňiz ol nemedäki ýaly Ethereum'da, Binance Smart Chain'daki ýaly непонятно uzyn bir topar harply adres ýok berde. Berde şeýle adres berýär. Siziň adresiňiz. Indi receive bar. Receive'da siz tokenları kabul etmek için, başka bir size token uğratacak bolsa şu QR kodu ya da şu adresinize uğradığınız şu adresin ya şu QR kodun kömegi bilen size tokenları uğradıp bilerler. Tokenları NFT'lere tapadı yok. Yapyaz. Indi resource barada biraz sonra görün ederiz. Vaxp satın almak. Berde Vaxp tokenini satın alıp bolýan ýerler görkezler. Meselem Binance birjasında bar, Crypto.com'da bar eken, OKEx'da bar eken, Okcoin'da bar eken, Bitrex'da bar, KuCoin, Upbit, Huobi, Bithumb, ChangeNow diýip abmenlik bar eken. Şu ýerde MoonPay bilen SimpleX bar. Berde kartlaryň kömegi bilen alyp bolýar. Ýani Visa kart, Mastercard, Swift perewod edýän bul, Apple Pay zatlar bilen töläp bilýäňiz. Bu servisler komissiýa alýarlar. Meselem MoonPay ýa SimpleX zatdan Vaxp tokenini aljak bolsaňyz komissiýa alýarlar. Şoň üçin üns beriň. Bu bir, ikinciden Russiýada bolsaň alyp bolan ýok edýän indi häzirler. Şoň üçin iň gowsy adaty birjadan alyp çykaranyňyz gowy. Indi iň esasy zat resurs. Resurs näme zat? Seredýäs. Resurs, ýaňa aýtdym, Vax blockchain'inde transaksiýa eden wagtyň pul töleň ýok. Ýani transaksiýa edenine pul töleň ýok. Indi onda nähili işleýär Vax blockchain, nähili işleýär, transaksiýalar nähili geçýär. Düşündirjek nähili geçýänini. Siz Vax blockchain'inde wallet töreden wagtyňyz siziň virtualny kompýuteriňiz bolýar. Yani virtualny kompýuteriňiz bolýar. Şonuň işlemegi üçin siziň transaksiýalaryňyz şol virtualny kompýuteriň üstünden geçýär. Şonuň işlemegi üçin siziň transaksiýalaryňyzyň işlemegi üçin şol kompýutera güç satyn almaly. CPU, yani prosesoryny güçlendirmeli, net, yani internet bermeli o kompýutera we RAM almaly. Yani RAM operativny pamять diýip tanalýar, köpüňiz bilýänsiňiz. Indi haýsy näme üçin gerek? Net umuman gerekderli sen bolýar. Siz ýaňy 5 Vax uğradanyňyzda siziň şo 5 Vaxyňyza resurs alyp berýärler özleri. Birden ol resurslar yetmese ýene Vax'da resurs almaly bolýaňyz. Resurs almagy näzir görüň berjek, düşündirjek. Tak, dowam edýäs. Indi ýaňky resurslar 5 Vax'ınıza resurs berilýär, okey. Eger birden yetmese Vax'dan resurs almaly. Resurs hemişelik almaýar. Satyn aldyň, soň islendik wagt satyp bilýän resurslaryňy. Onun üçin Vax'y staking etmeli. Vax'y stakingga goýýaňyz. Nemede? Wallet'te Vax'laryňyzy stakingga goýýaňyz, stakingga goýanyňyz üçin size resurs berilýär. Islendik wagt onu izin alyp bilýäňiz. Häzir görkezjek nerede nähili edilýär. Indi CPU, birinci resursumuz CPU, yani kompýuteriň iň esasy gerekli zatlarynyň biri. Prosesor. Iň köp, şu ýerde meselem mende 266 Vax stake edilen CPU üçin iň gerekli, iň köp zat şol. Her gezek transaksiýa eden wagtyňyz CPU işleýär we neme diýär? CPU köprak gerek. Şoň üçin zapasta bolsun. Şu ýerde mende 81% ulanılıpdyr. Mende bar resurslaryň, meselem 22-62 millisekundluk resurs bar. Şonuň 18,4 ulanılıpdyr. Yani 81 göterme ulanılıpdyr. Men häzir köp transaksiýa edip bilmeýän indi. Ýene-de has köp transaksiýa etjek bolsam,
yine de CPU stake etmeli. İndikisine serediyaz. Net. Bu internet. Bu umuman gerek değil deysen böyle. Net yetmedik altını görmedim ben. Hemişe yetya. Men de mesela 0.5 watt stake edilen. Men şuna 0.1 watt stake ettim aslında. 0.05 watsam staking'den gelen nagradalar, üstüne koşulan pullar öz koşuyor onu. Ot. Net yetya, ona tam 0.1 watt zat stake edip koysanız bolya. Son yine de bir esası gerek resursların biri RAM, yani pamять. Nem üçün? Yankı saklayan NFT'larınızı, nemede saklayan valyutta saklayan NFT'larınızı bir yerde yazıp koymalı, bir yerde sahrayınca etmeli blockchain'de. Şunda blockchain'de boş yer satın alyanız, şuda öz NFT'larınızı sahrayınca eder yalı şu yerde. Safe edip koyar yalı. Şunun için CPU bilen RAM en esası gerek resursların biri. Ne edip almalı? Balansınıza VAX alyanız, balansınızda VAX bolya. Şu yerde resursa giriyeniz. Näme stake edeceğinizi bassanız. Mesela CPU, okey. Men yazyan 10 VAX stake edecek CPU. Yani prosesora. Öz virtualni kompüterimin prosesoruna. CPU'ya 10 VAX koyanız, stake'a bassanız şeyle transaksiya çıkıyor. Yani stake 10 VAX to şul account'da diye approve etmeli. Yani transaksiya gol çekmeli hakikaten. Ama men edip oturmuş transaksiyanı doğru deyip. Men de az balansımdan çoğu yok. Men basanım bilenem error berer. Error berýär, awurdan balansında onça yok diye. O sizde transaksiya geçti diye berde stake ettik köpelya, okey. Niyeta stake etmek için näme etmeli? Şunu açyanız, niyeta goýýaňyz, näçe resurs stake etjek bolsaňyz, tam 0.1, okey. 0 nokat, tak 0.1, soň arasyna nokat, okey. Şeýle stake edilýär. Indi RAM bolsa satyn alınýar. RAM-a girýäs, stake däldäni buy diýip durýar. RAM satın alınıyor. Mesela yazyan tam 10 watt'lık RAM alacak. Buy edýäňiz, satın alýaňyz, ýanky ýaly transaksiýany podpis edýäňiz, и всё. Sразу transaksiya geçen badına görünmez. Berde haýsy resursa näçe watt stake edeniňizi sahypany refresh edýäňiz. Sahypany refresh edip täzeden resursa girseňiz çykýar, görkezýär şu ýerde. Ine ýaňy 81%, ýem 60% boldy. Ýagny näme azaldy. Nagruska azaldı kompütera. Ol ne edip azalya? Mesela berde 30 millisekund boldu. Ütkedi, yani 22'de biz hiç zat stake etmedik. Şunda da ütkedi. Nem üçün sebebi resursların bahası ütkep duruyor. Biz berde 266 watt stake ettik. Tam 1 millisekundun bahası var hazır. Blockchain'de. Şuna göre ütke, eğer de blockchain'de nagruska köp bolsa, blockchain nagruskada işleyen bolsa köp watt stake etmeli böyle. Eğer blockchain nagruskada däl bolsa, onda köp vax gerek däl. Şoň üçin zapas bilen, ähtiýaç bilen stake edip goýuň özüňiziň etjek transaksiýalaryňyza görä. Indi. Ve her 24 saatdan soň, mesela men bir san transaksiýa geçirdim. Şol 0.01 millisekund mende nagruska berdi diýen zadyma, prosesorma 0.01 millisekund nagruska berdi. Şu 24 saatdan soň izni aýrylýar. Her 24 saatdan soň transaksiýalaryňyz geçen wagtyndan 24 saatdan soň izni aýrylýar. Şoň üçin hemişe üstüne goşup oturmaly diýip pikir etmeň. 24 saatyň içinde etjek transaksiýalaryňyzyň sany köpelse staking moneta köprek koymalı bolýaňyz bolmasa gerekdir. Indi nastroyka aser edeli. Berde näme bar? Basic information'da tam elektron poçtaňyzy ýazyp bilýäňiz. Adyňyz tam display name, elektron poçtaňyz, parolüňizi çalyşyp bilýäňiz, passwordyňyzy edit edip bilýäňiz. Account security'da du-faktor autentifikatsiýa goşup bilýäňiz, iki faktor autentifikatsiýa. Berde du-faktor autentifikatsiýanyň kodunu beren wagtda ýatdan çykarmaň ýazyp almalysyna. Bizim du-faktor autentifikatsiýa näme diýip barada başga videolarymız bar, şondan görersiňiz, onam goşup bilersiňiz. Ýöne serap bolan klüjini ýitirmeň. Wallet settings After-visit yapıs berde sizin accountunuz biriktirilen decentralizowan prilajenýalary görüp bilýäňiz. Developer settings bize gerek däl. Berde Vax'ta näme etjekler üçin, Vax'ta smart contract ýazjaklar üçin berde create new Vax account. Toýst täze Vax account öredip bilýäňiz. Olam bize gerek däl. Accountunuz bar eýen. Indi Vax Wallet şeýle, meselem ýene bir zat görkezeýin, NFT-ni birine uğratjak bolsaň näme etmeli? Ýani berde sen de basyp adaty tokenlary uğradyp bilýäs, Vaxpay token ýa başga token şolary uğradyp bilýäs. Indi NFT uğratjak bolsak, NFT-ge girýäs,
Şu strelkalara basacağız. Transfer asset. Kime uğratacağımızı yazacağız. Mesela şu adrese uğratacak. Send diyeceğiz, uğradı. И все. И transaksiyonu подписать etmeli. Yani transaksiya gol çekmeli. Indi yankı stake edenimiz için, vax'ları stake edenimiz için bize üstüne vax töleye koyan vax'larımız köpelip duruyor. Şunu ne edip almalı, şunu görkezeyin. Staking reward'a giriyeniz, 266 vax stake ediliptir. Mende üstüne 1.36 sani vax köpeliptir. Şunu alalı, yankı claim edeli. Ne edip almalı? İlki bilen Vax'taki nemelerin birine ses vermeli, nodaların birine ses vermeli. Şu yerde Vax'ta bir topar nodalar var. Haysi hem bolsa birine ses vermeli. Tapağı diyor. Men Block.io'ya ses veren, sebep Block.io özüm ulanyan resurslarımın biri aslında tapağı diyor. Haysına ses verseniz hem istendik birini açıp ses veriyeniz. Açtınız, vote ediyeniz, saylayeniz. Vote yani ses vermek için transaksiya var. Transaksiyanı gol çekiyeniz, подписывать ediyeniz. Transaksiya gol çekildi. Indi zad edip biliyeniz, claim edip biliyeniz. Yankı resursları. Stake eden nemenize, vax'larınızı approve. So, mende stake etmeye başka, almaya başka vax yok. 266 vax vardı. Refresh edeceğiz. Köpelmeli şu lazer. Tak, sahipanı refresh ettim. Yani 266 30 neçemi vax vardı. 267 96 vax oldu. Yankı nememize stake edenimizden sonra üstüne koşulan resursları aldık. O koşulan resurslar hasabımıza gelmeye, balansımıza gelmeyeden stake edenlerimizin üstüne koşuyor. Yankı resurs alınıyor ona da, yine de. Şu yerde köpelde ne yani 266 vax'lık CPU durdu. Indi 267 oldu. Netem has köpelde. Net yani 0.0.015'ti mi? Şonki aldı videonu iyice geçirip görürsünüz köpelde. Bunu men istendik vaat izine de alıp bilendirin. Hazır görkezecek ne de olsun. Şeyle. Men seredin her 24 saattan alıp bileniz. Men sonki gece kaçan alalım yadımda yok. 3-4 ay bolandır. Her gün alıp oturmak hükman değil. Artık maç transaksiya подписать edip resurslarınızı gidirip oturarsınız. CPU nagruska getirip hükman değil. 2-3 aydan bir gece kalsanız boldu. Ne hazır meselem şu yerde 357 tam. Nollara seyredecek değil. 357 sani vax. 0.0.357 vax toplanıptır. Refresh ettim. EM 2235 oldu. Şey deyip köpelip duruyor. Stake'e koyan vax'larınız. Indi stake'e koyan vax'larınızı izne ne edip almalı? Şuna seyredeli köp verilen soruların biri stake etmek ansaat giren stake edeceğin ifsoyunu almak biraz kıyınrak. Benim düşünür kıyınrak ediptirler. Vaxblocks.io deyip site var. Şuna giriyaz. Vax.blocks.io. Neme site bu? Explorer. Yani Vax'ın blockchain'inin Explorer'ı. Blockchain'deki bloklar görüp böyle, transaksiyalar görüp böyle, smart kontraktlar işledip böyle ve şuna mengizleşler. Şimdi biz staking'e koyan monetalarımızı izni almak için niyetlenen smart kontraktı işletmeli. Onun için sahipa giriyaz. Şu yerde login düğmesine basacağız sağ tarafta. Bu yerde benim accountum EM var. Sizde add account var. Add account'a basıp Vax Cloud Wallet'i saylayanız. Mende EM var. Öz accountum üstüne basacak. Login edecek mi? Cloud Wallet boyunca girmeye razı mı diye hava login edecek. Benim accountumdan girildi. Şimdi account razdelına geçeceğiz. Bölümüne yok. Berde değil. Wallet razdelına geçeceğiz. Da. Wallet razdelına geçeceğiz. Wallet bölümüne geçeceğiz. Şu yerde stake var. Stake CPU ve net. Yani net ve CPU resurslarına stake edipliyiz. Şu yerde stake edipliyiz. Yani wallet'ın içine girmen bir şu yerden hem stake edipliyiz. Şu yerden. Ve berde unstake var ne şu yerde. Unstake yani staking'den izni almak. Mesela account'u saylayan ben 267 vax'lık CPU var diye ve 0.83 vax'lığım net var diye. Haysını ne çalacağını yazayan mesela ben 67 vax'lık CPU'dan 67 vax resursumu izni alacak. Netten hem mesela 0.5 vax izni alacak. Unstake'a basayan transaksiya gol çeken izni alayan. Bana gerek değil. Ben hazır onu alsam son transaksiyalarım geçmez. Sebebi yetmeye resurs. Onun için duruversin.
şey dep unstake edip bolýar. Unstake'a basanыңızdan soň transaksiýa gol çekeningizden soň 72 saatdan soň izine gelýär. 72 saatymyz 3 gün doğru değil mi? 3 günde izine gelýär korоче. Вот. Käy wagtlar kaşlygyňyza sразу geçmeni bilýär. Ýa-ni valytyňyza 3 gün geçenden soňam şu ýerde peýda bolmaýar. Meselem ýa-ni men 67 waks unstake etdim. 3 gün geçen soňam şu ýerde peýda bolmaýar. Käy wagt hemişe däl. Şonda näme edýäňiz? Täzeden ýene şu ýere girýäňiz. Vaxblocks.io girýäňiz, accountyňyza girýäňiz, valuta basýaňyz, unstake däldäni, stake CPU net razdela geçýäňiz, soň unstake däldäni refund diýip razdel bar şu ýerde. Refund. Şu ýerde aýdýar, refund üçin hiç hili näme ýok diýär, zapros ýok diýär. 3 günden soň şu ýerden alyp bilýäňiz. 3 günden soň girýäňiz, şu ýerde refund diýip düýmejik bolýar, gök düýmejik bolýar. Şoňa basýaňyz, transaksiýa gol çekýäňiz, sразу kaşlygyňyza geçýär şu ýere Vax Cloud waletyňyza, soň şu ýere balansyňyza geçýär, soň näme etseň edibermeli. Вот. Indi bu CPU bilen net resursy. Indi RAM resursu biraz başgaçarak diýdim. RAM resursyny stake etmeýän satyn alýan. Onuň üçin bäri giýýäs. Buy sell RAM diýip dur. Buy RAM, to есть RAM resursunu satyn aljak bolsaňyz, öz accountyňyz ýazylýar. Vaxlyk, meselem bir vaxlyk RAM aljak diýseniz 1475 byte bolýar diýe häzirki baha bilen. Okey, satyn alýas. Şeýdip satyn alyp bolýar. Egerde bize RAM gerek däl bolsa, satjak bolsak, ýagny RAM alan pullarymyzy izin aljak bolsak, vaxlarymyzy izin aljak bolsak, sell RAM-a basýas. Bizde jemi 88.006 byte bar diýär, ýagny 58 vaxlyk RAM alıp durun, 30 vaxy ulanylýar, 27 vaxy boş dur. Men az 27 vaxy alyp bilýän, 27 vaxlyk neme satyp bilýän. RAM satyp bilýän. Maňa gerek däl, duruversin, transaksiýalara gerek bolýar, şoň üçin aljak däl. Egerde aljak bolsaňyz, şu ýere girýäňiz, sell edýäňiz, ýagny RAM resursuňyzy satýaňyz. Вот. Walletdan peýdalanmak barada hemme zady aýdyp berdim. Biziň işleyen proyektimiz hem şul blockchain'de işler, nesip bolsa başka da blockchain'lerde işler. Şoň üçin size düşündürip otayım, görkezip otayım, şoňa soň giç bolmaz ýalytam. Plan zady edin diýende, ay men habarym ýok, nädip edilýär, nerden edilýär diýende, diýmez ýaly şu videonu görüp, öwrenip, wallet açyp taýynlap goýuň. Şeýlerek sapak. Hemmeňize sag bolun. Video göňüňize ýaran bolsa like goýun, kommentariýa ýazyň. Hemişek ýaly kanala aza bolun, dostlaryňyza uğradyň. Ve şunu meňzeşler, hemmeňize sag bolun, işiňizde üstünlük.